Fizika tapamının bu sanında eğri çizikli hareket, yani projectile motion diýilýär inglizçinde ve erkin gaçma. Bu da free fall diýilýär. Şoň üstüne durup geçer. Bu soru erkin gaçma ýöne soňky sorularda 3 soru çözüp görkezýär. Yani 3-nji soruda trigonometriýa we käbir matematik zatlar bar. Men matematika bölümindeki zatlara teretip bilersiňiz. Trigonometriýa diýişli zady matematika temi türkmençe düşünürýän kanal bar. Şoňa teretip bilersiňiz. Sylkasyny ben aşagda belläp geçerim. Yani gowy düşündirýär matematika sapaklaryny. Ne soruňyza geçýäs. Soruda bir daş ölüjü 200 metr beýiklikdäki binadan tutulup erkin ýagdaýda aşağı goýberler. Yani aşağı kaçar. Erkin kaçma bu. Şuýda bir daş bar gözüňize getirin. Şu 200 metr binadaky beýiklikden aşağı tutulup goýberler, ýagny başdaky diýilip 0 bilen goýberler. Ada diýär näçe sekundda ýere gaçar. İki ýazaly başdaky diýilip 0. Binamyzyň beýikligi 200 metr bize berilen. Bizden soraýan zady näçe wagtda, ýani wagt. Näçe wagtda ýere gaçar. Neden başlaýas? Şuňal sorular çözülende tizlik geçilen ýol, tizleme barasyndaky formulalar men ilk ýazyp görkezýän. Bizim 3 tane formulamız vardy. Yani soňky tizlik deňdir başdaky tizlik goşmak at. Yani soňky tizlik ingiçe başgaça velocity final deňdir velocity initial goşmak, yani a da acceleration, t de time, yani a'myz tizlenme, t'miz wagt. Sonra ikinci formulamız şeýledi, geçilen ýol men şeýdip görkezýän sebäp strelka bilen bular vektor ulluk bolan üçin şeýdip görkezilýär. X'miz deňdir başdaky tizlik köperilen wagt goşmagam 2den 1 tizlenme köperilen wagtyň kwadraty. Üçüncü formulamyzdan bardy biziň, yani soňky tizligiň kwadraty. Şuýda sahar bilen berilen deňdir başdaky tizligiň kwadraty goşmagam 2 ax. X'em geçilen ýol. Indi bärde biz haýsy formulany ulanyp bileriz? Şu ikinji formulany ulanyp bileriz. X'in ýerine 200 metr ýazýas, ýagny başgaça şuny h harf bilen bellenýär. Erkin gaçmada şu x'in ýerine, ýagny h deňdir başdaky tizlik köpeltilen wagt goşmak 2den 1. Tizlenme erkin gaçmada tizlenme deňdir gravitasiýa tizlenmesi bilen deň alınýar. Ýagny olan bir durnukly san konstant 9,18 metr bölmek sekundyň kwadraty, ýagny dropdy. G harf bilen oň ýerine de g ýazýas, köpeltilen wagtyň kwadraty. Indi biziň beýikligimiz ýaňa aýtdyk 200 metr deňdir. Başdaky tezligimiz 0. Şuýda 0 goýsak, wagtymyz näçe bolanyň ähmiýeti ýok. 0 näçe köpeltsek 0 bolar. Goşmak 2den 1. Köpeltmek g'miz 9,18 köpeltilen wagtymyz t kwadrat. Şuýdan bundan aňarty matematika. Şuýdan hasaplasaňyz, ýagny t deňdir 202 köpeltmeli, onuň 9,18 we onuň köküni almaly. Kalkulatorda hasaplap bilersiňiz. Yani hasaplap göreli. 9,18'e bölýäs we onuň köküni alýas. Jogabymyz 6,38. 6,138 sekund. Sahar bilen belen birinji jogabymyz. Indi a tapdyk, b-ni işleýäs. B-de näme diýär? Eger ol 20 metr sekund tezlik bilen zyňylsa, näçe wagtda ýere gaçar? Şuýda bir zat üns bereli. Yani başda şoň öwedi gaçypdy. Yani hiç ýelti zat bilen zyňylanok nol. Soň eger şuny el bilen zyňylsa,
Onu demek başta 6 sekundda kaçanmalı, şundan az wagtda kaçmaly. Ýagny logiki pikirlensek, ýagny temiz iň azyndan şu 6.38-den az bolmaly. Näme üçin men bunu görkezýän? Soraw çözülgüsi ilki seredip bir seredin, ýagny sorawyň içine çümüp gitmezden ol. Sorawga şeýle göz aýlap seredin. Näme soraýa? Çykjak jogap, näme bolup biler? Takmina näme bolup biler? Bärde näme kömek eder? Bu size şu beýdäki işden jogaňyz 6 sekunddan aýdal 10 sekund çykdy. Onda siz diýäňiz, "Ha, şu taýda men bir zat ýalňyşdym. Şoň üçin bir zaty ýa ölçegirlen ýalňyşdym ýa kwadratyny almadym. Şoň üçin köp çykdy, köküni almadym." Mysal üçin diýende. Şoň üçin ilk serden çykjak jogabymyz 6.38-den kiçik bolmaly. Iň azyndan şunu bilýäs. Indi işläreň. Haýsy formulan ulanır? Başdaky diýilimiz ilki berilen zatlary ýazaly. Bizim başdaky diýilimiz ikinci B sorawda B'sinde 20 metr sekund. Bize näme soraýa? Başdaky diýiligi berip wagty soraýa. Bize ýene näme ma'lum? Beýiklik ma'lum. Haş bilen görkezýärmi? 200 metr ma'lum. Soňky tezlik bize ma'lum däl. VS dip belaýyn deňdir soraw gelýär. Şu taýdan men soňky tezlik tapaýyn şu formuladan. Bu formulaň gelip çykyşyny suwutny zaten men öňki videolarda goýdum, seretip bilersiňiz. Soňky tezligiň kwadraty, ýagny bize näme belli? Soňky tezlik deňdir başdaky tezligimiz, ýagny 20 berilen. İkinci sorawda şu taýda 20'nin kwadraty 400 bolar. Koşmak. 2 köpeltmek A. A'myz biz gravitasiýa tezlenmeseydik, o da 9.18 bolar. Köpeltmegi. Bu da x, ýagny bu beýiklik bärde x geçilenýär. 200 metr diýip alýan. Şu taýda men soňky tezlik tapjak bolýan. Soňky tezligiň kwadraty. Bunu kalkulatorda hesaplap bilersiňiz. Ýagny 400'e 4320 bolýar. 4320. Onuň köküni alsaňyz 65-72. Ýagny soňky tezligimiz biziň 65 ötün 100'den 72 çykdy. Metr sekund. Ölçegili. Indi soňky tezligimiz belli. Şu formulany ulanalyn, wagty tapaly. Bir ulanman galan formulamyz şudy. Soňky tezligimiz şu taýda men formulany ilk aşağı düşürýän. Şu taýyn şeýle geçirip goýaýyn. Gün ýerine goýup ýazyp berýän. 65-172 deňdir. Başdaky tezligimiz näçe bilen 20 berilen. Koşmagam G'miz gravitasiýa tezlenmese, ýagny A'myz şu G'niňe T. G'niň ýerine de 9.18 goýup bileriz. Men şu taýdan strelka bilen görkezýän 9.18. Şonda ýagny 65-72-den aýrýas 20'ni 9.18'e bölsek biziň wagtymyz çykýar. O da 4.66. Ýagny T deňdir 4.166 sekund. Görüşüňiz ýaly 6.38'den başdaky jogapdan az çykdy. Ýagny biz başda pikir ýöredip, ýagny şoň az boljagyny çakladyk iň azyndan. Onu ýagny şu formulalar dogry ulanan halatyňyzda jogap dogry çykýar. Indi Eylek sorawlara geçelim. Sorawda näme diýär? Top binanyň tepesinde gorizontal tekirlikde durnukly hereket edip ýerden 30 metr beýiklikdäki binadan aşağı kaçýar. Ýagny ol binadan 40 metr aşağı kaçan bolsa, topun binanyň üstündäki tezlik. İlk men çyzaýyn şunu. Şu binadan ýere kaçýar. Näçe metr aşağı gidýär? 40 metr.
Binanın beýikligi näçe metr? 30 metr diýip berilen soragy. İlki topumuz şeýle gelýär. Şeýle bakýan. İlki gelýär topumuz gönü horizontal tezlik bilen. Soň şuday gelýär. Şudaýdanam birden aşağı kaçar. Aşağı şeýtik kaçar. 40 metr daşlygy düşýärdi. Belläpdir soragda ýagny. Eger şu kertlik bolmasa topumuz gönü gidip şuday gelerdi. Edil beýlek tezlik horizontal tezlik ýaly. Ýagny şeýle gelse x deňdir. Ýagny şu geçilen ýol x 40 metr. Ýagny tezlik x horizontal tarapdaky tezlik köpeldilen wagt. Bir zady bellen ýagny eğriçilikli hereketde şu horizontal tezligimiz hiç wagt ütkemeýär we berde bir tezligimiz ütkep başlaýar. Tezlik y diýen. Men muny bu ütkep başlaýar, ýeriň dartylma güýjüni tezlenmesine bolan üçin şeýle ütkep başlaýar. Horizontal tarapda birce formula var, şu formula. Indi formulalar y tarapda haýsy formulalar var? Ýagny beýiklik h diýip belläýärdik. Deňdir. Ýagny başdaky y koordinatynyň tezligi, başdaky y b diýip ýazaýyn men. Köpürtilen wagt goşmak 2den 1 tezlenme g alias g t kvadrat. Haşymyz beýikligimiz 30 metr. Deňdir. Başdaky tezligimiz 0, ýagny şudaýdan gelýär, şudaýda 0 biziň aşağı horizontal tezlik ýok. Soň şu kert gaýa bolan üçin birden 0dan köpelip gitýär, horizontal tezlik bar ýere gatça. Ýagny 0. Şoň üçin bärsini ýazmaýan 0 bolan üçin 2den 1 köpeltmek 9,8 köpeltmegen wagtyň kwadraty. Şu formula. Bu x aralygyna şunam dowam etdirip bileriz. Ýagny x'imiz biziň 40 metr. Şonu bilýäs. Bu tezligi bilemizok vx. Bize soraýan zat hem şol köpeltmegen wagt. Wagt hem bilemizok. Biz wagty şudaýdan çykaryp bileriz. Şu formuladan wagty çykaryp bileriz. Şudaýda 32 köpeltip 19,18 bolup şuda köküni alsak wagt çykýar. Kalkulator etip görelim. Ýagny wagtymyz 2:47. T deňdir 2,147 sekund. Indi muny şoň ýerine goýalım. Şudaýdaky teň ýerine goýsak, ýagny 2:47. Şu teň ýerine goýsak, onu 47'e bölsek, bizim şu horizontal tezligimiz çykar. Ýagny 16,19, takminan 16,12. Ýagny horizontal ve x'imiz bizim 16,12 metr paýlanam sekund. Indi topun ýere degmezden edil öňü sirasyndaky tezlik näçe bolar? Beýde şonu soraýar. Ýagny bärilerini bellämezden men şudaýan aýryan. A jogabyny biz hasapladyk, ýagny x koordinaty ölçegde 16,12 eken. Ýagny şeýle täzeden ýene çygaýyn. 40 metr diýdik bu aralyga. Beýikligine 30 metr diýdik. Binanyň we topumuz şeýle gelýärdi. Ve x tezligi bilen edil şudaýda gelende ýene bir tezlik goşulýardy bize. O tezligem v y tezligi. Başda 0 elbetde. Bu v x tezligimiz biziň durnukly şudaýda diýýäs. O da şeýle gatçar diýdik. Ve x'imiz bu dama şol bir tezlik biz hasapladyk 16,12 çykdy. Indi
Bu Vx bir ütgemeýär. Şutaýda 16,12, şutaýda da şol, şutaýda da ýere gaçan samam şol bir tezlik. Vx-imiz ütgen 16,12 durnukly tezlik bolýar. Bunu berk bellen x zatda koordinatada hereket eden tezlik hiç wagt ütgemeýär. Egerçilik hereketde. Indi ve y ne tapýas? Şutaýda biz başda yani formulaları görkezdik. Şeýle formulamyz bady biziň y yani soňky kvadraty y s bilen belen deňdir. Ve y başdakynyň kvadraty goşmak 2ax 2a berde g diýilme. Bu y şul y gidi biziňle şul zatda bolan üçin erkin gaçma bolan üçin şu beýiklik alýar, ýani 30 metr. 30 diýip belleýän. Soňky tezligiň kvadraty ve y kvadrat deňdir başdaky tezligimiz 0 elbetde. Goşmak 2 köpeltmek 9,18 köpeltmegim 30. Ine şutaýdan biz soňky tezligiň y soňkyny çykarýas kalkulatorda. Yani biz y soňky tezligimiz 588 bolýar kvadraty. İki tarapyndan köküni alsak tezligimiz deňdir soňky tezlik ýani y koordinatadaky tezligimiz 24,124 24,124 metr sekund. Ine y koordinatadaky tezligimiz biziň şeýle belleýän ve y deňdir 24,24 çykdy 124. Ine bize edil öň sirasyndaky tezlik diýär, şu ýere degmenden öň edil bir mikrosekund sekel wagt galandaky tezlik soraýar bize. Yani ilki şeýle diýende ýere degen soň ýa-da sürtünme zat bolup täsir edip tezligi kem beselýär. Ine şu nädip hasaplaýas? Onun üçin men şu daýalaryny aýraýyn. Şu formula galy bersin. Onun üçin ýere degmeden öň şeýle bir zatymyz bar diýip birim şeýle Vx-imiz bar. Bu da tezlik y-imiz bar. Şu vektor ullukda şunu şutaýa geçirip bilýärsiz. Şeýle y geçirsek göne şeýle olar şunu şeýle geldi diýdigi şuna aýdal şuna gotdan şeý dip geleni şuna gotdan göne şuna goda geleni ikisi bir zat vektor ulluklar. İkisi bir zat. Indi şu çydan çyzgymam v bilen belläli. Onu şutaýa 90 gradus diýip bolsak Pifagorun zatyn teoremasyna görä tezlik x-iň kvadraty goşmak tezlik y-iň kvadraty deňdir şutaýdaky v-miz, ýagny v diýip alaýyn men. Şonuň kwadratyna deň. Indi buna ýerlerine goýup işlesek, ýagny x-imiz 16,12, şoň kwadraty goşmak 24,24'ün kwadraty ýerlerine goýup işlesek, ýagny 24 kwadraty goşmak kwadraty ve çykan zadyňam köküni alýas. Yani 24 29,12 çykdy. Yani şol kısmyň kwadratyny alyp köküni alsaňyz garaz bundan soň matematika 29,12 takminan metr paýlanan sekund.
Yani şun yere degmeden ozol. Yani iki sanak tiyirlik bolsa, şol ikisini koşsak şeýle bir tiyirlik bolýar-da. Gyşyram boly şeýle yere degen tiyirlik bolýar. Şondan ibarat.